Şäher ýol polisiýalary her bir geçip barýan awtology taklap dokumentler bilen bir hatarda ýangyn söndürüji esbap derman gapyrajagy 3 burç gyzyl ışıklandırıcı teker üçin direk we egniňe gelýän giýje çıra düşende ışıklandyrýan keltekçe ýaly zatlary talep edip başladylar. Jerimeleriň möçberi ýokarlanyp her bir polisiýa işgärlerinden günde 20 jerime ýazmak talep edilýär. Şonuň üçin polisiýa awto ulaglara, piýada raýatlary her gün ağzyndan 20 jerime ýazmaly boldular. Bu sany dolup bilmedik polisiýa şol ýetmeýän jerimeniň öwüdini dolmak üçin nat görnüşinde polisiýanyň başlygyna tölemeli. Her bir ýazylmadyk protokol üçin 100 manat bermeli.